Türkmenistanda iri şahly hojalyk mallarynyň näwelli kesele ýolup köpçülikleriň haram ölmegi bilen bagly ýagdaýa Lewap vilayatynda hem duş gelse bolýar diýip Azatlyk radiosynyň bu sebitdäki habarçysy habar berýär. Iri şahly mallar şol sanda sygyrlar diňe marda däl, eýse Lewapda hem ölýär. Bu mallar näwelli kesele ýoluganda olaryň içinde gyzygyn emele gelýär. Olaryň burnundan suw akyp o tiýmegi besedýärler diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 1 oktýabrda gurrun berdi. Onun sözlerine göre mallaryň näwelli kesele ýolukmagy bilen bagly ýagdaýa Lewabyň tas ähli etrafynda şol sanda Halaçda, Hojambazda, Garabekövülde we Saýatda, şeýle-de Türkmenabad şäheriniň golaýyndaky owalarda duş gelse bolýar. Bu ýagdaý iň azyndan bir näçe gün bäri dowam edýär. Bu kesele esasan dowumly mallaryň arasynda duş gelse bolýar. Şeýle mallar owa ýerlerinde has kän diýip habarçy belledi. Öz hojalygynda mal saklaýan we maldarçylyk bilen meşgullanýan ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, yerli veterinariýa gullugynyň işgärleri keselçilige nämäniň sebäp bolýandygy barada anyk maglumat bermeýärler. Üstesine de olar şu günler veterinar lukmanlaryny tapmagyň hem kyndygyny belleýärler. Yerli veterinariýa gulluklaryna ýüzlenenmizde olar bize bir näçe gün garaşmagy teklip etdiler. Olar özleriniň işiniň köpdigini aýdyp bizden nowata ýazylmagy hem talap edýärler diýip Lewaply mal eýeleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bu aralykda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň ençemesi şu günler edara kärhanalaryň käbirinde iri malyň etiniň arzan bahadan satylyp başlanandygyny gurrun berdi. Edara kärhanalarda käbir işgärler kärdeşlerine iri malyň etini arzan bahadan satýarlar. Bazarda iri malyň eti ýagny 1 kilogramy 45 manatdan satylýar. Ýöne edara kärhanalarda 25 manatdan satýarlar. Munyň haram ölýän mallaryň etimi ýa-da arasa malyň etimi bu näwelli bolmagynda galýar diýip habarçymyz Lewaply büdjet işgärlerine salgylanyp aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Lewap vilayatynyň degişli häkimliklerinden we edaralaryndan şeýle-de Türkmenistanyň Saglygy goraş we derman senaty ministrliginden maglumat alyp bilmedi. Bellep geçsek Lewapda hojalyk mallarynyň köpçüliklerini ölýändigi barada Azatlygyň habarçylary awgust aýynda hem habar beripdiler. Şonda veterinar lukmanlary ölen mallaryň alamatlarynyň uğru alyp muňa ýokunç bir infeksiýanyň sebäp bolýandygyny çaklapdylar. Ýöne Lewapdan gowuşan soňky maglumatlar Mary vilayatynda iri şahly hojalyk mallarynyň köpçüliklerini keselleýändigi we gyrylýandygy baradaky habarlaryň ýygyanyna gawat geldi. Bu barada 30 sentýabrda habar beren Azatlygyň mardaky habarçysy vilayatyň tas ähli etrapdyr owalarynda ýüze çykan bu ýagdaýyň 2 aý çemesi odal başlanandygyny, ýöne keselçiligiň geriminiň soňky 2 hepdäniň dowamında hassa güýçlenendigini aýtdy. Şonda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan marly ýaşaýjylar özleriniň yerli resmilerden kömek sorap eden ýüzlenmeleriniň oňoýly netije bermeýändigini, olaryň keselçiligiň sebäplerini anyklamak boýunça da çäre görmeýändigini aýtdylar. Ýöne yerli veterinar işgärleri muňa türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda howa arkaly geçiren derman sepmek çäresiniň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigini bellediler. Soňky aýlarda Azatlygyň ýurduň dürli sebitlerine habarçylary türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda uçordan ziýansızlandyrjy serişdelerini sepmeginiň ýygyany käbir haýwanlaryň kesele uçrap ölýändigi barada gurrun berdiler. Azatlyk radiosu Marda we Lewapda mallaryň köpçülikleriniň ölmeginiň türkmen häkimetleriniň uçordan ziýansızlandyrjy serişdeleri sepmegi bilen nähildir bir ara baglanşygynyň bardygyny anyklap bilmedi.